Oğuştan Taraz Salati 4-nji bölüm. Oğuşut Täşgök Serdar Muhammed Dilmaç bitirkeşip hayat kalyan ýere baranlarynda bendiler işläp gördüler. Salam helik alşandan soňam Oğuşut alyp gelen hoş habarym bolsa onu aýdyp bilmän esli mahal ýaýdan durdy. Ýaýdan maçada däldi. 5 adamyň içinden kimdir birini azad edip galan 4-üne bendilikde galyanlygy duýdurmak agyrdy. Beýle ýagdaý azad edilmeýänleriň kalbynda ýa-da bendilige düşen ýaly duýgu döretmendi. Täşgök Serdar gepli ahyry diýen ýaly many bilen Oğuşynyň ýüzüne garady. Adamlar diýip dilýaryn Oğuşyp ýakynda bir zat aýtjakda dünýäden ýaly täwirmen sözüni dowam edip bilmedi. Men gepi uzardyp durmaýyn. Biz seniň ýanyňda hem ýakymly hem kyn habar bilen geldik. Merhametli Abbas Han siziň biriňizi azad edip watana alyp gitmäge ijada berdi. Men siziň haýsydyr biriňizi barmagy uzadyp senek gidýäs diýip biljekler. Siziň hemmäňizi biz üçin deň adam, deň illes. Biriňiz ýakyn, biriňiz daşdal. Bilemez tartlaşım, näme etmeli? Bu kıyım meseleni hiç hayfiyinizden buğunluda değmedi ýalysine sözmeli. Sessiz sözsüz maslahat uzağa çekdi. Şonça mahalyň dowamynda bennilerin her haýsynyň hyýaly, arzuwda dogduk mekany ýetenligi, dogan gardaşa satlaşanlygy ikuşlundy. Olaryň ýüzüne bakyp duran Oğuşyň özüne tarap hantamaçylyk bilen seredýän gara gözleri garap bilmän täşgöwe tarapy urildi. Bu aladan çözgüdün niçikdi tapmaly. Bennilerin biri, bija taýalyň diýdi. Dürs gep diýip, ýene biri bolmasdaga gollady. Bijeli oglan aglamaz. Oğuşyp bolmasdaga oňrady. Ýöne fikrini dile getirmäke bennilerin arasynda ýaşy duruşan, tegelek ýüzlü adam näme üçindir bir adam öňe düşüp getledi. Bijeli oglan aglamaz, ol dogry aýdylan gep. Ýöne meňem bir aýtjagym bar. Sonam dinläp görüň. Biziň aramyzda iň ýaşuly men. 50 arpatdym. Ýerimde ogul galdy, gyýd galdy. Teýsene golaylan enemem bar. Oğuşyp ýaşuly özüni öňe sürjekdir diýip çap edenden soň, "Haý, gojahana martajak o" diýip içine gitmedi. Emma onuň çapy näde dogry bolup çykdy. Biziň aramyzda iň ýaşyjymiz bolsa öwezgelli, sözüni dowam eden ýaşuly bir çetde duran Sırdamdan garaýagyr oglana tarap elini tarlady. Öwezgelliniň henüz 17 dolana. Ýüzünde ýumruk ýaly garyp denesinden gaýry hiç kimi, atasy da, uýasy da, agasy da ýok. Gelin, bejaç durmalyňda öwezgelliň bejesi çykan hasaplaly. Makul meýilleşler. İlkädim dersbat hukm sürdü. Birdenem ýerlerden makul diýen jogap ýanlandy. Oğuşyp öwezgelli diýen ýigleçe tarap nazaryny urdy. Ol şonda oglanyň ýanagynda bir damjy göz ýaşy togulanyny görüp baldy. Oğuşyp bilen täşgöwüň türkmen bendilerini boşatmak maksady bilen Eýrana gidip gelmekleri barada. İl içinde iki tüýlü gurrum çykdy. Adamlaryň bir bölegi bitiren goşlary bolmandyr. At kelek, kırk kelek. Şundan soňa iki bolup gidip getirenlerde ýumruk ýaly bir oglanmış diýse, beýlek bölegi ýeki oglanyň azat edilmeginde uly iş gatapdy. Neçikde gep gurrum çykandygyna garamazdan, ýaşy niýet bilen, ýyl aladys bilen Eýrana gidilmegi Oğuşyň hem täşgöwüň agryna agry goşdy. Eýrandan gelenleri bäri iki hepde töweregi wagt geçenem bolsa, şu neçelli gawat gelen adamlaryň, şol sapary ýatlanlaryň hiç biri Oğuşdan minnetdarlykdan başga söz diýmedi. Başga hilrak geplen diňe onuň öz dinesi hojaguly boldy. Ol hem megeremçini bilenem dälle, Oğuşyň Eýrana gitmegine garşy bolup aýdan sözleri ýatlan soň, ýan bermek özüne kiçilik bilip, iki bolup alyp geleniňiz bir bellimi diýdi. Oğuşyň aýaly ýa Sultan, "Hudaýa şükür. Özüňiz sagaman geldiňiz.
Bir biçare enäne bagtyar etdiňiz diýip hoşallygyny beýan etdi. Gün uluguşluk bolýança täçgöge kömekleşen gowşup ýa-da o halla öz melleklerine dolandy. Ol çatmasyna giden soň borjak şahasyny asyl guduran matyra elini ýitirdi. Bir uğur tuğuçup beýşardy. Gowşut at aýagyny sesini gözüne açanda wagt hem günarta golayla beren ekeni. Ol tersegine gallyda egniniň üst taşary ýeňsesine seretdi. Bir doratly mellegiň garasyny kesip günnogorlugyna tarap haýdap barýardy. Onuň diýiniň üstüne kese basylan diýiniň gara saçy üzüňiniň deňine sallan etýärdi. Ara esli bolan sebäpli atlynyň diýiniň ýüzüne saýgat bolmady. Geçekçinin kimdir birinin gıyını alıp açıp baryanına düşnüklüdü. Gowşut aljıramady. Ol tiyini elini alıp söm balli. Onun bu boluşundan eňip baryan atın öňünden çykagada üstündäki boynuna towsal diýen many çykarmak boljakdy. Emma ol atla tarap dälle çatmanyň atlarynaky tümüge tarap bolgady. Tiýid mahallan tümüň depesinde peýda bolan gowşut piilini taňa soly buloýlap sesine batdyrdy. "Hay, täçgök serdar, tiýdirek atlan. Ogryny diýrege saljak bol. Hay, giýdellen gitdi atlan haw." Tuwalmaga barangydy derýa bolan alyp başaly bäri. Gara görmedik kişi gowşutyň galmagalyny eşitip ýüregi ýarlan boldy. Ol gyýgyran adamy, ady tutulan täçgök serdary gözü bilen görmese-de aljyramakdan ýaňa zylowy kança çekýänligini de bilmedi. Ady tutulup gyýgylan ýeki adam hem bolsa gorkuny goşu görnür diýen nakil hakykata uğruldy. Bir topar eli ýaragly adam hädimen tümüň aňasyna atlaryny ýüzüň sallyryp çykaýjak ýaly. Ogry tyrty gowşak atly eti ýere taşlady. Çöp çalanyň üstüne düşen gyýyp bir gezek atlara togalandy. Gyýyp alyp gaçan adam atny ýylgynlyga tarap öwürdi, gözlemedi. Onuň kimdigini de aňsyryp bilmedik gowşut ýylini hem taşlap gyýda tarap ýöneldi. Oşa saçyny iki ýany ýaýyp sypal bagytlap ýatan gyýyp harkarady. Gowşut onuň iki çygynyňdan tutup ýüzüni ýokary galdyrdy. Gaty gowsala düşen gyýyp özünden gidenemeň diýärdi. Gowşut şypyrmasy bilen onuň ýüzüni elbetdi. Gyýyp gözüni açdy. Gowşuty tananynyň soň harkaranyň ýanagyny göz ýaş damjalary togalandy. Dili tutulan ýaly gowşutynyň ýüzüne esde salym seredenden soň getledi. "Gowşut däde, sizmi? Bu ýokmudy?" Algap diýen ýaly giden gowşut çatmadan mytaryny alyp geldi. Harkara bir kowur suw içenden soň dikeldi. Ulaşan saçlaryny tertipleşdirdi. Töweregine garanjaklady. Gowşutyň ýüzüne naýynça seretdi. Birdenem bolup geçen ahwalatyň manysyna inni düşünen ýaly ýöňküden beter korkulap ağlamaga başlady. "Gowşut däde, indi men näderim? Ýyle çykarlygym galmady. Indi men nädip ýaşarym? Ýyl maňa näme diýer gowşut däde?" Gowşut harkaranyň ýüzüne garamady. Gabaklarynyň aşak iňmegi bilen ýöňü perdelenen görüşleri harkarady dälle elindäki mytaryň bolçundan damýan damjalardy. Beýle ýerine togalanyp ýere gatjan damjalar bu dälle ejip hem hoslardyr naçaryň göz ýaşy bolup göründi. Birdenem gowşutyň barmaklary özünden ertip ýadylyp mytara elinden açdy. Onuň nazaryny dikip oturan topragy göz ýaşy gark boldy. Gowşutyň ank bolup oturanyny gören harkara ağlamasyny goýdy. "Gowşut däde, bu dökülýär." Gowşutdan herekeden bolmady, ýogaba. "Gowşut däde, mytaryň suw dökülýär" diýen. Bu gede gowşut diýdiň aýdýanda üzüp berdi. "He, suw dökülýär diýsene." Ol gyşaryp ýatan mytary elini ýetirdi. "Weleli okkeýdim, dökülen suw bolsun. Suw dökülse arýa gitmez, iň bolmanda toprak ha içerde." Ondan soň aga eski salymdy myşlyk düşdi. Harkara ýene köýne sowalyny dolandy. "Gowşut däde, aýdyň ahyryn. Indi men nä ýüzüme ýyle çykaryn ha?" Gowşut
Oğuştuň nazary gırbıllap barýan garaja tomdaga dikildi. Şulaňam aladasy gaýrlan barmyka ýa-da howada şuma halýanyň özi nirädir bir ýere haýdap barýan bolsa elbetde aladasy bolan soň şey diýenler. Ol tomdaga seredip oturuşuna gitmedi. İlliýän keýim ilminiň ýagdaýyna seňkiden gowmuşmy? Jogapdan kanagatlanmadyk karkaranyň ýene korkully eşdildi. Bolan wakadan soň karkaranyň ýüregi gursagyna sygmaýardy. Aýallar oňa küýdäniň soğuk suwuna garylan garynlara içirip uklasyny ýalňy özüne goýup gitdiler. Emma beýik çirim hemedik bilmedi. Her dulunda iki tane ağzı boğdak çuval goýulan giyin öý onuň gözüne dar göründü. Ýüregi howlap das çykmak istedi. Das çykmaga da ejap etdi. Ýyle onu görünmäge uýurdy. Asyl ol indi adam ogluny görünip bilerden öýtmedi. Onuň öz ýereginiň gursulysam çünki betniýetliler atlarynyň gursulysy ýaly bolup duýuldy. Ol garantynyň düşürüne howlupdy. Bardanam öz üstüne öz garşy bolup bunyň ýaşmadlygyny istedi. Sebäbi gün ýaşanmadyna diýdi oraz hem mallar durup gelmedi. Gurbanym öýdürülmedi. Indi karkara nädip öz hosalaryny gözüne göründü. Onuň üçin iň aýylan şeýlegem gurban bilen ýüzüne durmakdy. Ol indi täze ötýänçe gurbanyň ýüzüne de garap bilen öýtmeýärdi. Özüni onuň hemişelik jyda düşen saklaýardy. Gurban indi ýigit çykdy. Ar näme, namys näme kemsik düşünýär. Karkara gurbanyň özüni çyn ýürekden halaýanlygyny anlasa da indiden beýle şol ýagdaýyň üýtgemejekdigine welin bilmeýärdi. Bary bir ol özüni at ardyna bagyndan ýürelen ýylymynda aýdyp ataplaýar. Şoňa görä-de bardy gelli gurbanyň ýüregi öňkülüginden üýtgemäýänine de karkara özüni oňa laýyk ataplamajakdy. Ol hiyalyna her hili gahawatçylyga başvurup gördü. İlyatyp isuqlanna işdäki telerden ýüp fallaga da asylyp ölsem diýdi. Birdenem ol ýerden daş çykan goňşy golamyň öňünde agdyndan gök dili sallanyp asylgy duran beýdim kapatyny gözüňe getirip başyny ýaýdy. Seýdip ölenimden soň ediljek gep gıýbatlary ýatdy. Dili uzun ýaňra aýallaryň goş azap çekip halas etmeler ekeni asyl olar onuň namysyna degäýän bolsa nädersin? Şoň üçinem karkara özüne sypdyr. Ýoksa beýtme zahyrin diýen suçlary karkaranyň bulugynda ýanlady. Asyp özüni helaklemek ýene bir gahawatçylyk boljakdygyna beýişmenden soň düşüp galdy. Karkara başga da bir çykalga tapdym hataplady. Ol özüni hiç kimiň ýok ýerinde derýa taşlady. Şeyhde onu görjegem, nire ýetirim balandy biljegem ýokdy. Netijede gıýbatçy aýallara beýle göz görtele töhmet atmak üçin taryk hem tapylmaly. Şeýle pikirler üçin oturan karkara gurbanyň gapdan girenine duýman boldy. Gorkutmajak bolýan ýaly ýuwaşça ädimläp töre geçenligi gıýdyň üstünde aganyp durdy. Ol esli mahallap besini çykarmady. Asyl aýtmaga söz hem tapmady. Gepi nämeden başlajagyny bilmedi. Ahyram ol kellesini doldurup duran müňlerçe sözi bir sözde beýan etdim hataplaty. Karkara iki eli bilenem ýüzüni tutan karkara haýy gaçan ýaly çuwala tarap asyldy. Ol häzir köne çuwal ýalyp özüniň içine girdiýse gowurjukdy. Onuň ýüzi gurbany görünmeýärdi. Kellesiniň oňa görünýändigine näçekdigini bilmeýärdi. Şonuň üçinem ol bir elini ýüzünden aýryp kellesiniň üst başyry aýlap gurban joga galjak bolup gıýdyň adyny elim berip gaýtarady. Emma karkaradan hä bolmady. Ahir gıýbat edelli bermek islendigiden öýre geplemek boldy. Onuň maksady hem ters çykdy. Gaýtam gurbanyň köşüşdirji sözlerini eşitdigiçe karkaran ýürek uýjap ahyram ol korkully bilen Ya Sultan bilen keppäniň kölgesinde oturan gowuşdyň nazary çetki öýe tarap gitdi. Öýüň aňyrsynda ilki bilen 70 döwrek ýaşly, gara ýagyrdan kortap aýal peýda boldy. Onuň ýerinden hem buloklary terip duran dor at göründü. At
Gören yuwaş bolara çemer. Garry aýalyň ýygynyň yuwaş ýörän gelýär. Egerim üstünde bolsa 8-9 ýaşlarynaky oglançyk otýar. Gowuşdum, ýa-soltanyň gelýänleri tanamady. Olaryň näme maksat bilen bärik ýöneleniplerine çakpap diler ýalylar. Atyň döşündäki ýalpylap duran göwüsbenne gymmat bahariş we gözüň düşen soň taraq teplerine hälisinde gabat gelýän dedaýlaryň bir öýdü. Hem çaklar ýalylar. Egerde toýa sadaka aýdyp ýörenlerdir öýslemem. Kelhan bilen Hojagulynyň hem beýlekli öýlerin üstünden döküp aýdylmazak ýaly. Bize gelýänler öýdýär. Öňlerinden çykybery diýip oş aýalyny ýetdi. Özde salam berdi. Oşdyň salamyna äle gaýtaran garry ýa sultan bilen ýeňine hakyp görüşdi. Salam gelikden soň "Şu gapy öwürdürdi serdaryň gapy bolmalymy?" diýen sowala howa jogap alan garry dowam etdi. "Onda senem hanym ol oşdy tarap barmagyny çoğaltdy. Öwürdürdi serdaryň oglumy?" Howa garry "Men öwürdürdi serdaryň ulugly bolmaly. Adama da oşdy diýerler. Ulugly bolsam adama oşdy diýilýändi bilýän. Kenif özüm görmediňim bolsam adyny eşitýän. Bir neresini bendilikden agad edip enesini bagtyar edenden bilýär. O biçara gyýdy, betperlerin elinden alandan bilýär. Dek düň bolan iş eýär haraty nädip ýaýrak ýörkä diýip oşup içine gepletti. Anyň bagty açyk bolbay, kesiminden bereket taphanym. Kim diýerler ýeňe? Nireden, kimlerden bolarsyňyz? Maňa oglum Şirin Cemal elti diýerler. Oral çakan geldi. Nuru usta gyýdyr. Gorgorlardan bolmaly. Hoş gelipdiňiz biziň apdan. Öýe girim. Barymyzdan hizmet hormat edeli. Ýok hanım. Ýaşlygym üçin Allahyň ýalkasyn. Men törlüşip oturmaýyn. Aqaqalmy agar halda ýatyr. Ol şu aty taňa baş edýär. Garry aty tarap seretde ýuwdy. Bir wada söz hem aýdyp bilmedi. Ýene men hojagalagy da däl, hoja derkemden. Bize şu zekat düşene ondan ýene bir näme özüň nursan garry boşluk sözüni berdi. Durbalam. Men aýtmaly zadym aýdy, sen soň gepli hoşmy? Hoş diýeli. Hoş bolsa gideli. Aqaqalym gözü ýumulmaka taňa aýtmak isleýän sözi bar. Şonu sen eşit. Şondan soň razy bolmasaň aty oglun uşakdan ýeberäl. Bu at edil adam ýalyr. Eýerde däweci otursaň ýykmanjyk özü bileýär. Indi bolsa gowuşjan. Bismäň eriňal aty özüň tebläge bagly. Gowuşup ol kemperin gepe ökdeligine hel gowuşak bolsaň özüň onu düşürmäge ustalygyny haýran galy. Eýär atdan syrgyp düşen oglanjyk Bismäni gowuşdy tarap uzatdy. Gowuşup ýerinden tursa-da elini goşagyndan aýyrmady. Ol bakasyny altyna bar bu atyň ýöne ýere tanalmaýan birine peşkeş berilmejekdigine kimsiz düşünýärdi. Sebäbini welin her neçe pikirlense de bilip bilmeýärdi. O üstüniň içinde ol garrada Allah waradan bu ýere gelmek ýeňil paýdaly. Ýene sen öýe girip oturmak meýlim ýok da onda. Men boşdan dura geçip oturmaýyn. Ýöne ýene gelmek takdirde barmy ýokmy? Bir Allahyň bilýär, duýdyňyz zat gideýin. Ya sultan öýe girdi. Ýüýüň saçagy alyp çykdy. Garry saçagy alyp iki döwümjüknän alandan aşağı oturdy. Hojagasynany ýançada istisalymlaşdy. Tövür gallyrandan soň ol gowuşda ýüzdendi. "Balam, senem biz bilen git. Aqaqal garaş betanlar, gözü ýolludyr. Agar halda ýatan näýataşyn özüne garaşmagy gowuşda alada goýdy. Şonuň üçin hem ol gitmäge radylyk berdi. Emma ol garra, men ýene siz bilen gideýin idi. Ýöne getiren atyňy da iýne alyp gitmeli bolarys. Kempir öýkeli ýaly bolup ýüzüni kesäsudi. Ol bolmaz ogul. Şonu bolurmaly bolarys garry.
Men tanamayan, bilmeyen mun atyny peşge şokmunda alaýsam ilgin näme diýer? Gowuşdyň sesi kesgitli çykandan mı näme mi? Sondan soň garry askem ýöwselledi. Sakalym isleýä şeýledi. Men sana hä diýen, senem maňa hoş diýäýdiňe. Kemper radylaşmaly boldy. Gowuşyp ony göterip denýäli ata mendiren soň oglançyga ýetdi. Ikimiz bolsa gojagym atyň izinden ýadara bereli. Gowuşyp ýeňsini gallyryp bosogadan ätläninden gödüňe taýdy. Daşyna ýastyk baryp üýşür, gyşyryp oturan gojanyň bu dünýäniň azabyndan diýilmek ýoluna düşüp uğranlygyna göz ýetirdi. Hastanyň öz wagtynda gaty bitkinlik işi bolanlygy tümplek egillerinden bildirip durdy. Atam satan bolup oturan ýaşulynyň bir mahallar megerem kılıç diýip galkan tutan gollary häzir gymyllamaga da yaramaýardy. Toy görüşinde bayrak alynan öwüji üstüne goýup çyýjarman olawadan bulawa göterip gelýän howut ýaly boyun inçelmekden ýaňa takkallan gaýry ýükü ýok ýaly bolup görünýän çal kelläni taga soly öwürmäge de mejaslydy. Gowuşdyň salamyna gaýtarylan jogap çalaja eşdildi. Mehman nähili hereket etjegini bilmeýän ýaly ojogyň başyna baran soň saklandy. Gözü ýarym ýumuk nätagyň sag eliniň yskansyz barmaklary bolaýma gel diýen işaret etdi. Gowuşyp hastanyň altyna geçip oturdy. Ine ýaşuly alyna geçdim. Görşeli ağa, görşeli. Gojanyň yskansyz gollary öňe uzanýary boldy. Onuň ýarym açyk gözleri bärik beredýänem bolsa görýäni meňdemeýärdi. Şoklasızdy. Esli mahal geçenden soň ýaşuly sadece geplemäge başlady. Sen Uwuzurdy hanyň ogly gowuşdymy? Hawa şol bolmaly. Men tanaýan närsem. Tana bilmedim hakykar. Tanamasaň men sen ağam bolmaly. Gowuşdyň galdy. Ol dogan garnaşlaryň hatda bir mahal göçüp gaýdylan ahally galan ilen çalanlaryň hemmesini gaýwany boldy tanaýardy. Ol gel saraň sevginde ýaşaýan ağasynyň bardygyny şu mahala çenli bilmeýişine hayran boldy. Birdenem ol soňky demiň öň ýanyna gep bolsa gerek diýip oýlandy da, hasta gojanyň göwüni ýykmazlygyny galadyny. Nä zamany boldy agam? Bıçaklarda dogan garnaşam ýat bolup barýan ýaly. Niçikde zamany boldy diýsene. Sözüň soňuny büýükdiren ýaşuly ullan demaldy. Men seni inim soňky ýerek göni 30 ýyl mundan azal gördim. Sen o mahal 5 ýaşly çağadyň. Entek mollada berilmändim. Şonda da men Uwuzurda ölsem iýdim gitmez diýädim. Sen şo mahalam ataňa gatmyndyşdym. Gözüm açygym bolsa oňly görenok. Senem ýüzüňiz taýgaramok. Ýöne men sen sypatyňy aýdym. Ýalňyşan ýerim bolsa däli inim. Boyun orta boydan belendirek. Her eýninde adam oturmaly. Uýluklaň tokly ýaly. Inni çekýäňem bir nime çağlaryp uğran bolmak ahmy. Tohummadan çekkesi iyil çağralagandy. Gözüm boyun göz, yüzüm tegelegirek, maňlaýym giň, özüňem taryýagyp. Ýalňyşan ýerim bolsa aýt köşük. Goja ýalňyşmaýardy. Onuň beýan eden keşfi gowuşdyň sypaty bilen jikmejik bahat berýär. Gowuşyp gojanyň gowuny götermek üçin näl çyny bilen hayran boldy. Ağam welimidim? Hafta çalaja ýerlerde. Ýok, men weli dälinim. Men Uwuzurdy serdaryň sypatyny ýatdym. Ol gowuşda tarap ýerini uzatjak boldy. Ýene bir gezek görşelini 30 ýyldan soň görşeli. Sen çağkan ulu adamlar bilen görüşmän gowurýar. Gowuşyp iki elini öňe uzatdy. Indi sen ulak koy. Gowuşydyň tüýlek boşaryndan elini aýran goja ýuwdundy. Indi ulak as. Men gatyçynym bilen ulak asýan agam, näme gepim bolsa aýdyber.
Men ayetde ýeke men ne ogul bar, ne gyýz bar, ne aga, ne de ini ýadyma düşýän bolsa öwürdüğiniň sargoşoruny meniň maňlaýymda ýaly tagma bardy. Oşu tasdiqlap başlatan soň ýaşuly dowam etdi. Şo tagma meni ajallan gurtaran tagma bolmaly. 40 ýyl mundan ozally. Men şonu ölmelim. Ozaly Hudaý galany öwürdürdi. Şonda men oňa sen atadan ýekedäl, men ýalňy menim öwrüme gardaş et. Kimiz dogan bolurdy. Ya gaýdan soň molla çagyryp tamak kesdi. Şeýdip öwürdürdi kimiz dogan boldy. Öwürdürdi kimiz dogan bolup ýaşady. Ahyram ol ikimiz bir-birige ganym düşmany urdy. Onuň sebäbi men boldum. Aýdyber agam hojadymdy, ýudundy, bir neme üýtükdi. Ýok, aýdybilmen. Men osry jesedimiň ýany bilen gawramak etmeli bolýan. Ol sary öwürdürdi kimizden başga bir taňry bilýändir. Taňa da aýdyp bilmen. Şonda öwürdürdi maňa. Doganım öz emekdeşini tiýik çekýänler oraz ýöne men seni öldürmäýin dedi. Eger ki peýnamam dolup maňa öňütmek meýesler etse senne men patama gelsem men ahire ýamy deňiç agrymda dik oturmaly bolum. Doganyň hatyrasyna sen şonu unutma dedi. Sen onsoň oň pendin berjaý etdiňmi? Oja el hereketi bilen bastanma dedi. Ýygyndynam gepdi. Men olawdan göçüp gaýtmaly boldum. Özümiň günäkärdigini bilýärdim. Öwürdürdi menden öň gaýtdy. Men oň patasyna baryp bilmedim. Ýöne öz gapymda damak kesip teberip çykartdym. Ýedisi bellenen güni hem giç öýlen öwliýä gidip malaryň başyna aýdy gutup gaýtdy. Howaýdym. Menem indi bu ýakly jahandan rowany bolýar. Oş ýöne dip oturmagy üçin yatan ölmez oradaga yeten öler diýdi. Ýaşuly oşuň aýdyny kabul etmeýän ýa-da düşünmeýän ýaly bolup gitdi. Men yerden ýeke çykan ýalňyydym. Yatara turara yerim bardy. Ýöne ýigit çyksamam atym ýokdy. Aýagynyň aslynda aty ýok türkmene de aýak türkmen diýlerdi. Öwürdürdi bir bedew at soga dedip men adam sanyna goşup ýyly goşdy. Bedew dagy däli. Bir öwra açmaly bolamda ol bedew meni ölümden gurtardy. Öwürdürdi şeýle tarhan adamdy. Ahiret pursaty gelende ol men günäni öter. Ökman öter. Bu jahanda indi men ýyllarına yarar ýaly zatym ýok. Ýalňy atym bar. Özüm ýaş. Senem öwürdürdiň perdendi. Şol halal maly saňa bagş edýär. Bedewi seni süýtünden halal hataplap almasam men bu dünýäden gözüm açyp gitmeli bolanym. Ak ýürek bilen kabul etsem boly. Bu gowgasy çok jahanda ýene bir arman meseleni çözüp gitdim halal ederim. Kullu türkmeniň hali bundan agyrlaşyp barýar. Sen öwürdürdi serdaryň ogly. Öwürdürdi serdaryň ogly bolan adam dulla postun ýapynyp ýatabilmez. Sen ata çykmaly bolarsyň. Sen halaýakyň namusyny gorumaly bolarsyň. Men saňa sowgat edýän bedew açmaly bolanda seni bir gele kurtarsa, howmaly fursatyň bir gele getirse, meňem öwürdürde doganlygyny hakdym bolar. Ölmümiň öň ýany sen men agyr ýükümi ýeňletdim. Ýalňy gojamlygyny ýykma. Aslamsyz garry gepler ýadydymy, ýa-da aýtjak zatlardan ählisini aýdyp oturdymy, garazdymdy. Daşarda onuň sözüne gutarany garaşyp durulan ýaly edil şomakalam ýeňsi serpildi. İçerik 3 tane adam ýerdi. Olaryň ikisi akakal ýaşulydy. Üçüncüsü nefes moly. Salam helikden soň iki gojanyň ýaşuly bolsa gerek. Akallaryň biri näsagyň has golaryna süýşdi. Oraz bir halçyk bir näme bär wagtynda ýüz gözüňe tuwalymy öňkü görünýände has ýagtylanypdyr. Yatan adam aýtarjak jogabyny gözde
ýöňünde nägile bolýan ýaly dodugyny ýaňsyly mümkünle. Ullun ýulyny nazaryny tüýnüge dikip mawy asman bilen sözleşýän şekilde göwüne garady. Inni bize takdallaş bäri bakma ýokla. Şunu diýenden soň näsa ilki geträni dälle onuň gapdalyna oturyny nazar aýdy. Nefes molla. Kenem gellimmi? Ýaşyň uzak bolsun. Bizi sylan taňmy sylasyn. Inni maňa sen sesiň eşitmek uzak meýesler etmese gerek. Orada gözüm yumdy. Nefes molla asken ileri ondady da hastanyň boşalyny. Kimin soň gitjegi belli däldir. Orada ente köp gezip gazallyňlarsyň sen. Hani tizrek aýagy ustagal, onsoň bawaruşadan aýtadan çykyp bereýin taga. Näçadan bir wada jogap bolmady. Asıl ol gözüne açmady. Nefes mollanyň sözlerini häl bir gowy galkylanymak üçin aýdylýan sözlerini ol kimsiz düşünýärdi. Esli mahal geçenden soň näçe gözüni açdy da şahyra seretdi. Inni il gündüň näsin molla. Ýöne men ölmäkäm sen sesini ýene bir gerek eşdeýin. Şonu gowuny isleýär. Şol diýilýän bir goşukdy. Käte töwerona adam bardy üýşürip, şahyryň kitap okuyan akşamlarynda oralaga märekeden ýere galyp, nefes mollanyň ýanynda saklanýardy da şol şygyryň aýdylmagyny soraýardy. Şahyr hem ojanyň ýürek teýine mähkem aralaşyp goşugyny kyn görmäni gaýtalaýardy. Oralaga ölmüniň öň ýanynda da şol şygyry eşitmek istedi. Hiç makalam ýaşullaryň gowuny ýykmadyk şahyryň ýakynmy sesi esgaýanmady. Goja kişi hem hasratly hem lezzetli kursaty başyndan geçirdi. Köňlüm saňa nesihat gezseň terbeser gezgin. Tany dostu düşmany öýüme bahabar gezgin. Ganym bilen gahajaşdan daim muştup pergezgin. Gezseň dünýä ýüzünde dowan täze pergezgin. 40 ýyl maýa gezýän. Bütün bir ýyl nergezgin. Gün öýläni sanana gelenler hasta bilen hoşlaşyp ýola düşdiler. 2 ýaşly ýokarky owa gowşup bilen nefes şahyr hem köne galan tarap oldy. Esli ýol geçilýänçe gowşup bilen şahyryň öýdary gurrumy ikinnikin hakda. Soň gowşup ýanky ýaşly kim bolmaly diýip şahyra sowal berdi. Elini arkasyna tutup aýagynyň burnuny garap barýan nefes molly şol lurkuny üýtgetmän ýeňilje ardynjyrady. Oňa oran çakan ýalar. İl içinde ýörgünli ady çakan bergen. Wagtynda kän edermenlik görkezdir. 4-5 atlyk düşmanyň dagy ýygynyň täk öýdi kowa çykaýar ekeni. Ähli gadanyny orta dökýän jomart adam bolupdyr. Mahtumly şahyr aýtmyşlar. Her näçe ýaşasam ahyry ölüm hanmol begwol danawany ýok. Ata çykyp galyş diýen dağyaly gerçegiň bar gatym bolup ýatyşyny görýärmi? Men diýen äler ýatyr gummol. Oňa şahyryň aýdanlary barada oýlanan ýaly sesin çykarmak ýoluny dowam etdi. Esli ýörelen soň derýanyň sağ kenaryny ýakalap oturan uly owa ýetdi. Çetki öýün ilerisindäki köne tamdyryň kulüni ýastanyp ýatan menem bardyrym ýani ýaly bir ýere büýük goýuldy. Bara öýden eli tuğ-kädili bir gelip çykdy da derýa tarap gaýtdy. Taşrakdan garasaň ol gelin bedelen boljaga mendiýärdi. Boyny argylypdy. Oşary bilerekli, ýakasy dagdarly, saçy jogurgul. Üstesine de boynuň juda kesdigi oňa oýunjak ýaly bir görüş berýär. Oşdagy entek güzere yetmänkä kädis suwdan noluran gelip raýaşa çykyp tappandy. Ýorugçylaryň deňde ýeten soň bolsa eda bilen başga salam berdi. Oşu agzy ýaşmakly gelip gepler berer öýtmändi. Emma erkek adamlaryň ýörýän ýaly ýüzüni bir tarafa sowan gelin. Şahyr ağa diýende onuň sesi edil çagan ýaly nädip bolup eşidildi. Agdyndan gaçrany bary ýok insan köskem bolsa geliniň diliniň bir neme çalgyrtdygy şol wada bildirdi. Sizler biziň dilerimizi haçan kowuldylarsyňyz?
Bahara ayında diýdiňiz, bahara bir ýam ötüp bitdi. Hemme gözleri şyga goşýaňyz. Baňa ýedek gelende boli. Nä, bizler kiçgine bolanmyz üçin hasaba goşandyk. Boyu kiçginelerem Taňrynyň bendesi ahyry. Oşu, ol gelinim, oduň bir bölegi ýalyny haýran galyp. Şonuň üçin bol fenide çende aýar maşgalan beýle içen tiýnamadyk hem bolsa gelinim üst başyna aty üzlü garady. Onun ayağında ökdesi delen ıslarmadi tuşu vardı. Boynundaky gargalygyn iğni 3 barmakdan keslerdi. Nefes mollu hapalyk atýan ähen bilen geçdi. Sizin üstünde berjay gardy molin Sahir 7 ýoluň üstünde gadalaydyp dursa nähili bolar gelin. Gelin soňa saparga goýmady. Bir jahanda bolmaýan zat gitmi Sahir aga. Honha şuň çetki oğudan dağınlıktan gelýän 5 ýylyň 2 santyny at altyna basyp alyp kaçypdyrlar. Yeri oňa näme diýersiňiz? Kişi maşgalasyny alyp kaçmak bolýarmyşda bir biçaranyň goýuny garkındyrmak üçin Şahyra ýol üstünde gadalaytmak bolmaýarmyşmy? Oşudyň ýüregi jigläp gitdi. Qarqaranyň düşürgünini ýatdy. Ol geliniň aýdanynda ananmaçylyk edýän ýaly. Keýgim, o habary ýöne dili ucundan aýdaýdymmy, ýa şeýle ýaman iş dogurdanam bolupmy? diýdi. Oşu towalyp on çokly ýerine düşmänligini agyrdan çykan wadyny düşündi weli, geliniň sözleri onuň çakyny gutornakly tasdiklady. Onuň sesi kineli ýaňdy. Agam, Sahirden gadalynmak üçin beýle şum habary bolmadyk bolsa, dilime alyp bilmen ahyry. Men ýylyň ejir barasynyň göterilenine begenip duramam. Bolan zada aýtdym. Anynyň hanynma öz işimiz. Şygar hakdaky pikir bir wadymyndan nefes mollu özü bolup biläjek wakalar içinde duýdy. Gyýlary atardyna basyp barýan talaçylar göz öňünde janlansa, ulugunda naçarlaryň ahyna ýaňlady. Sol galmagalyň arasyndanam boşlugy seçildi. Şahir aga, gelinin goýuny ýykma, gadalyň bar bolsa aýt. Boyu peseçik gelin özüne gadal goşdurmak üçin Şahira ýüzünde kän makal geçipdi. Şahir ol gadal derrew düdüp ýa temlekläpdi. Emma ony henüz bostan täşden özge hiç kime eşitdirmädi. Edil şu makalam goşudan bollan soň ýol üstü hem bolsa Şahir şol gadala aýtmagy ýüregine düwdi. Şagryň sözlerini kellesine aýlatda ýylgyrdy. Uyan, onsaň Şahir agyndan gatygoraýmadym. Siz başga kelimlere maqsat ýazýaňyz Şahir aga. Bizleri de kiçgile bolandyk üçin synlanmakçymysyňyz? Öwünmi synlanmy soň bilersiň. Şahir arkem pikirlenip bozullan taýyn şygyny käbir ýerlerine ýetdi. Bizni ışgynna ýakban gahry ýaman kiçgine hoş tekellim giýnesi şol diwan kiçgine gaşy döwürrek giýnesler misli keman kiçgine diýişi dur lewnesi onçaý dahan kiçgine alfapus ýakdy meni ulnary suzan kiçgine. Şagry başdan aýak üns bilen dinlen gelin solgunmakdan ýaňa aljyrajak boldy. Fu kädini sag golunun çepine geçirdi. Oğuşluyunsiz hareket etdi. 3-4 adım ýöräbem ayak çekdi. Ol aňasyna bakyp durup sowal berdi. Şahir aga, siz o gadaly tagada ýazyp bilermisiňiz? Bostanta çeňňiň ýanyna aýlanaýym. Bir kundan ýatyp goýaýaryn. Nefes mollu gadaly dinlen soň gelin gaharlanyr öýdükdi. Emma tersine Şahir aga, Allah ýalkysyn sizi diýen gelin hoşal bolup öz ýoluna gurady. Onuň ayak basyşy ýeňildi. Saçyndaky kümüş duw berilen ýalkylyk dugurlar hereketine goşulyp, ädilýän ädimi tanaýan ýaly gerek geregine durgullap. Azap çekip ýanan şygynyň bagşlanan eýesiniň göwnünden turmagyna nefes mollu da içindenem bolsa guwanmandyrmady. Oşut bilen nefes mollu köne sarat galasyny deňleýetdi. Şol ýerde iki ýollaşyň ýoly aýryşmaly. Emma köne garanyň töweregindäki atly ýaragly adamlar boh galmagal
Yine de olaryň ýoluny birikdirdi. Iki ýoldaş gala tarapy tuğulmaly boldy. Galanyň işiginde 40-50 sany atly, eşekli adam bardy. Olaryň bimahal çap bu ýere hiç hili sebäpsiz gelmedikleri de öz-özünden düşnükli değil. Eşeğin gaňgasyna ýaş oglan ýaly keseligine oturup atyljagyny da mümkinlik görýän gunnogy inçelip giden uzyn nilli gara töpüňini diýiriniň üstüne goýan arryk ýaşuly koltuğundan çıkaran togolak naf gädesini agyna kakdy. Soňra ol gözüni çalaja südüp ýüzüni ýokary tutgan soň "Ýigitler, we ýagdaýymyzda başa erkek telpegini geýen bolup ýörmemiz utançdyr" diýip warlyklady. "Han gelsin bellisini edelim. Ödüme, anha, gara kelläni şu mahal goýmaly bolsa, orta taşlamaga taýyn. Başgan gelsin, hanca sürmeli hem bolsa sürelim. Beýdip ýaşap bolmaz. Namys diýenem bir zat bolmalydyr adamda. Ýüzleri salyk, gat adamlardan ýaşulynyň sözüne söz goşady bolmady. 2 var 3 var ömürdi dowam edip mani düşüp bir owur töwerete goşagan. Ot ýanmasa tüste çykman molly diýip adamlaryň goloýuna gelip berende goşup nefes molla söz gatdy. Ýa-da sen çygynan aýdany dürüst bolarly. Adamlaryň terzi bolup görmýär. Ýananlaryň dogurdanam terzi bolupdy. Olaryň hemmesi gyşaryp ýatan gala derwezine tarap garaýardylar. Şol derwezeden kimdir biriniň çykmagyna garaşýan ýaňylar. Goşut dagynyň aýak çeken ýerinde duran ýigitler gelenlere gerek gelene salam berdiler. 20 ýaşlaryň garaýaga diýip minip oturan küle ýawasyndan toýup düşdi-de ilki nefes molla soňra goşut bilen daýym görüşdi. Ýygynyň jana agyrlyk etdi. Mollaga sen okumuş adam. Kendat görensin, kendat eşdensin. Beýlede bir naýy taplyk bolarmy? Hani aýdym bir bolýan zatlar ummata sırjak zatlarmy? Size uluhan bolmasaňyz bu ýere geldiňiz. Hakyky hanymyz bolsa aýagyny sırtyna ýelmeşen ýaly köne galadan çykanak. Sen ýigit birdem tagaplet diýip boşup oňa ýüzlendi. Ilki bilen sen habaryny ber. Nefes mollaýandyk adamlaryň näme sebäbi bu ýere ýygnanyklaryny hem bilenem. Näme gep bar? Onyança galadan çykyp gaýdan 3-4 sany adama göz düşenmärekenim gowry ýyparlady. Şahyryň ýanynda ýan gelip duran ýigit hem goşudyň towaryny jogaply galyp bahar ünsüni şol tarapy görüpdir. Galadan çykanlaryň iň öňünden ýörap gelýäni hojam Şükürhany. Onun ayağına burnu jaytarıp duran gaýş ädigi bardy. Eginäki gyzylyptyl donyň üstünden bollo kolum ýoka çäkmen ýaslanjak alnyndy. Etegi tegelenip duran çäkmen onun ondan kiçidäl gowrasynda haýwat boşýan ýaly. Uğucu garamtyl keçekli goşagyna ýarmay bolmuşly kılıç ystyrlandy. Başgan ay berip garaşan adamlaryň öňüne geçip durdy da iki elini başam barmagyny uşagyndan geçirip gözlerini süzdü. Öz boluşly bir nazar bilen töwere garady. Hälden näri başgana garaşyp ahara dolup duran adamlaryň näme üçindir haýbaty goşudy. Başgan gelse plan datdy içimi soğudur. Şu mahal hocam şükür geläýse enesinden doğup eşitmediğini eşitdirenleyip öňünlerinem onun ahlak tapatyny görüp yüzlerini aşağı kalýardylar. Hiç kimden sesde çykmasaň çağırlyp getirilen hocam Şükürhanyň özü dilýarmaly boldy. Yer adamlar bu ne ahwalat? Hiç kimden ses çykmady. Diňe bunun gecikmegi bilen örüp oglan çyvynlaryň kene sürtýän awuzyndan ýaňa mejbur bolup taga sola galgaýan at buyruklaryny tereketine göz dikýärdi. Öňki sypatyny üýtgetmän eýlek-beýlek bir adam hereket eden başgan adamlar dymyk duran soňlar sesini akylmaga mejbur boldy. Men üstüme ýow bolup gelen mollaňyza anha ýykyp gala. Bolmasa da gaýry habaryňyzy berin.
Ya indi şeýdip agdy ýasmak ýaly bolup durjak mısınız? Gönümel aýdylmasa-da han adamlara agdy ýasmakly aýallarla erkek bolsaňyz gepleňde hem men diýerdi. Sonda da häzirlikçe hiç kim agdyny açmaýardy. Han kemsitde de adamlar dymyk durolay diýip taklanyp bilmedi gowy. Öz seni nefes molmayı. Dymjak bolsalar näçin bu ýere geldilerkä? Bizim milletde nefes mollu ýa-da Ýöň maşa nazary düşenine şeýdäňesi bar zaty. Şeýtmek hem bir neme öwülmek köpüýmizin garnynda bar ýaly. Toýnawgadan soňuny ýatlaman ýöňün çapar. Atyň üstünde uşak kuş ýaly bolup ýakylyp oturan keblesini haýwan kädi goýulan şekilli küýük ýaşuly eýeriň başyndan ýapyşyp başyna galdyrdy. Hanaga adamlaryň habary bar sana. Adamlar küýük ýaşula ýaňsyly ýylgyryş bilen sereden başgan onuň gözüne böldi. Habaryňyz bar bolsa tehadis beýanydmy? Näme agdyňyzda suwalan ýaly bolup dursaňyz baryňyz. Aýdynda aýtsak hanaga diýip hemmeden ýeter gelen küýük hoja ýüregini bire bagly. Inni bir şeýdip elmidama özümizçe barada ýogda arnamysyny depeledip ýaşamaly bolsmy? Ýa-da ýylgyna senden hemaýat bolarmy? Näme bolupmuş arnamysyny? Kim depeleýärmişin senin arnamysyny diýip haýwatly sowal bilen märkany üstüne basaryny öýtüp ýurdan hojam şukurhan adamlaryň ýüzüne aharly garady. Küýük ýaşulyň hemmeden öňürde söz açmagynyň keserlenen bir ýaşly çygyryna kubakdaş bolmady, çakdan aşy ýoguny kesip bilen. Hanaga ataýnadan bolmasana diýdi. Öz iýliginde bolýan zady bilýän närsinde başgan bolup öz dünýäňde bolýan wakadan bir habar bolsaň men täzeden aýdaýarym. Aýt gerçegim aýt diýip han oňa nazar etdi. Aýtsam hanaga şu gün öýlen bir gyz bilen bir gelmedi diýip açarlar. At ardyna basyp götüripdirler. Yigit gözüne gallyda gamçysyny bulaýlady. Şu adamlar aranmagy gitmekçi. Senden pata almagy gelip. Biziň namysymyzy gorasyň gelýän bolsa, niýetimizi oňla. Gidýärse iň bolmanda garabaşa alyp gelýär. Başkan uşagyndan elini aýyrman, ädinin burunda seredip günnogara 5-6 ädim ýöräp tokdy. Onuň aýak çeken ýeri hem boşluk bilen nefes mollanyň duran ýeri boldy. Birdenam han başyny galdyrdy da "Sizem bärdemidimiz asly?" diýen ýaly ilki goşuda soňum nefes molla howk nazar aýdy. Olaryň beren salamyna başkan çalaja başladyp jogap gaýtdy. Märke istifalymda durdy. Emma mahaly bilen hojam şukuryň agdy gynamady. Ahir ol geplemeli boldy. Ýöne näme üçindir ýaňsylaýan ýaly çalaja ýylgyryp gitmedi. Özümize bir mahallar bular ýaly işte hanlaşyp derdarlaşyp ýörmän edilmeli zady edibererdik. Görmeli najatyny görübererdik. Bu gepi dinlen nefes mollu diňe goşdy estirmek üçin şerdadi. Örgüt garrasa çançy bolar, galtaman garrasa öwünjäň diýenler üçin ok. Närekanyň içinden çatla ses çykdy. Ýyla başgurun gerekdäl hanaga. Sen bir mahal eden işlerini edebilecek adam kän. Ýöne tarapdan öz ilhany bar bolan sebäpli bir maslahat iş etmäliýär. Hojam şükür taw elini goşagyndan başladyp eňine ýetirdi. Akkalyň uwuny aklyna saldy. Esde salymdymdy. Bardanam akkalyň işlemesini goýup menden maslahat sorasaňyz adamlar diýdi. Berjek maslahatyny tapmaýan ýaly märekany esde garaşdyrandan soň üllem tapsam geplep başlady. Eýran diýilýän ýurt gazabyna tutdy. Kullu türkmeni bala çağasy bilen
at toluna garip biljek ýok. Güýçlüniň gowsunyň bolmaýanlygyny özüňiz menden gowy bilýärsiňiz. Allah rehimdarlyk bersin diýip dilege daim gowsy. Beterinden saklasyn. Şükredin. Allah gowsyn etse-de gajarlar gowsyn edenen hanaga. Hocam şükür, geplen adamın sözüne ülsen vermez, devam etti. Onsamam halayık. İki tane kel gırnak deyip, Eyran ýaly uly ýurt bilen ýagy bolup bilmersin. Bir çemi ýagdaýda örenine iýdegi sorak ediler. Uğrumda gezberim. Nefes molly hem gowşup bilen gol gowşuryp görüşen ýigit. Hocam şükür hanım bütün ädim beýleräkine durdy. Hanım aýdan sözleri ýigdiň içindäki doşuny daşyny çykarmaga mejbur etdi. Hanaga atygy maslahatyň market diýip ýigit anlady. Şo äkidilen iki maşgalanyň biri men geldim bolmaly. Aýylyň çypır zadyň diýiljegini ýüregimde näme hocam şükür gepler başdan ýigdiň sözüni haýwan sogar bilen böldü. Näme diýjek bolýan sen? Gerçek. Atylan ok taşdan gaýtmady. Hocam şükürün haýwaty ýigdi gortulmady. Sen ýygy sorak etmem çemin tapýançam öz gelinen birini maňa ber. Ozal dolu dulum indi boş dursa gowda hanaga. Nefes bolly gowşuny ýüzüne garap ýoşulyp dedi. Ana, men ýanky diýeniň manysy şu bolmaly. Ýygyna bakman, ýöňüň çak ýagyly. Biya hetden aşma boldy diýip başlaýdy. Bahar kaprydyr. Ýöne herkes özüňden serkede bolmaly. Aýdylar öýdüp, ýasta tursa hyýalymyna getirip bilmejek sözleri märikeniň öňünde eşitmeli bolan han bahardan ýaňa ýarlaýjak boldy. Bir wada näme edýänden bilmedi. Batdalnaklaryň maslahatyna garaşýan ýaly çal hereket bilen tagyny soruna garanjak boldy. Şowrukdanym hiç gili golgu tapmady han bilnäki ýeger galyjyny gyýdyny şowurda çykardy da gowne degen ýigdim üstüne töpürli. Ýigdim gödök sözlerinden soň şeýle wakany boljaklygyny çakpap edilmeli herekete taýin bolup duran gowşu. Hocam şükürüm galyç talan golunyň boşaryndan ýakşymaga ýetdi. Han elini boşatmaga synaşdy. Emma gowşuň bagyr bilekleri onuň istegini aşdyrmady. Utulgysyz ölümden haras bolan ýigit ýyza tesdi. Şol mahalam ýerden çykan ýaly bolup bir garry adam peýda boldy. Ol orta boýly, şu wagt akbally dolmuş bıraktı. Ýaşuly hocam şükürüm edil alkymda gelip durdy da "Balajymy berbäri" anlydy. Gowşuňam nefes mollanyň garaşmadyk wakasy boldy. Han garşylyk görkezeken bolmady. Galyç hojanyň eline geçdi. Ýaşuly enidem hanyň goşaryny tutup duran gowşdy bir tarapy düşürenden soň galyjy eýetine gaýtardy. Galyjyň gynyna salhan ýylyň ýarasyna duw tepeleme. Her özüň öz aýdylmaly ýeri bardyr. Soň ol gyzma ýigide ýüzlendi. Ataň ýaly adama ol öteräk istede adamçylyk serhetine nätlep terek söz diýmegin. Ol özüňe de nep getirmedi. Gyzma ýigit ahda kalyň kendini kabul edýän ýaly kesin çykarman ýere bakdy. Hocam şükür gep söz diýmän gylyjyny gynyna saldy. Märke ümidini gördü. Özüm han bol. Bize hocam ara ýaly han gerek däl. Özüm han bol. Özi han bolmaly ýaşula oraz ýaky diýerdiler. Olem tekelerim ket gudalaryny birdi. Oraz ýaky indi gojalyk haly isbahmarlansaň ýyl ýöňüne düşüp ýol başçylyk edip bilmeýärdi. Ýöne diniň kuwatynyň gaçanlygyna garamazdan geňeşde maslahatda onun sözü endir agramlydy. Hojanyň paýgasyna uly ýyl tarpa goýar. Oraz ýaly märikeniň gowuruna gulak asyp ýüzüni aşağı kaldy. Bir tarapdan alnyp açylan biçarelerin haly onu görüwni gysy, ikinji tarapdan ýöňe düşüp ýyly han bolýan adamyň gyzmalygyna gödöklüğüne gaýty geldi. Märike bolsa onuň jogabyna garaşýardy. Emma ýöňüni ýygyny ölçermek başlaýan harakatly goja
ýylyň isleýän jogagyny gaýtaryp bilmeýän üçin zımmaly boldy.